Türkmenistanda maska giymek düzgünni bozanlygy üçin ýylat gaty iýdirlenýär. Reýtler, tutsaglyklar we jerimeler tutuş ýurty boýunça amalaşdyrylýar. İçerki täýat gadagançylygy güýçlendirilýär. Saglyk idaralarynda işgärleriň sany azaldylýar. Türkmenistanyň häkimetleri ýylada köpçülik ýerlerinde maska dakynmagy maslahat berýän hem bolsalar sebäbini düşündirmeýärler. Soňra talaplaryň ýerine ýetirilişine gözegçilik edip, indi düzgüni bozanlary köp jazalandyrýarlar. Şu gün Joramyň adamsy awtobusly barýarka Oğuzhan köçesinde jerime salyndy. Ol maskaly diýene maska bütün burnuny ýapmandyr. Raýat eşikli bir näçe ýigit awtobusa girip hiç hili resmi nama görkezmezden maska rejimini bozanlygy üçin bir näçe adamy tutup alyp gitdiler. Görnüşýärli bular Harwa Akademiýanyň we Polisiýa Akademiýasynyň kursantlary diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçylaryndan biri 17-nji noýabrda habar berdi. Düzgüne bozanlar tutulan soň polisiýa bölümine gidilýär we olara jerime salynýar. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, indi saklanan adamlaryň maglumatlary kompýuterlere girdirýär. Ýöne төлenen jerime barada olara hiç hili kwitansiýa berilmeýär. Ilkinji gedek düzgün bozanlygy üçin 21 manat tölemeli, hema kwitansiýa berilmeýär. Düzgün bozanlar kän köpüsi erkek adamlar aýal gyzlary goh etmesin diýip köp saklamaýarlar diýip habarçymyz aýdýar. We ol aýallaryň köplen gaharlanýandyklaryny we hukuklaryny talap edýänliklerini, şu sebäpden polisiýa işgärleriniň köplenç aýallaryň ýanyna barmazlygy makul bilýänligini bellidi. Azatlyň Aşgabatdaky ýene bir habarçy adamlaryň öz öýleriniň howlusynda polisiýa tarapyndan saklanýandygyny habar berýär. Bir tanışymyň ogly kagasynyň resmi namalaryny awtologdan alyp getirmek üçin howla çykdy. Şol pursatda Polisiýa Akademiýasynyň kursantlary ýetkinjigi görüp golaýdaky polisiýa bölümine alyp gitdiler diýip habarçymyz aýdýar. Maskalaryň giyilmegine gözegçiligiň güýçlendirilmegi noýabr aýynyň başynda hasam puhtalandyrylypdy. Aşgabatda maska rejiminiň berja edilmegine gözegçiligi polisiýa işgärleri we harby okuwjalarynyň kursantlary amalaşdyrýarlar. Türkmenabadda reýtleri häkimligiň, polisiýanyň we sanitariýa epidemiologiýa gullugynyň işgärlerinden düzülen ýörite toparlar amalaşdyrýarlar. Marda polisiýa işgärleri bilen bilelikde mektep mugallimleri hem bu işi berja edýärler. Mundan başga da yerli mektepleri mugallimleri bir näçe gün bäri köçelerde patrullyk edýärler. Jemgyýetçilikde maska giymek talaby iýul aýynda bütün dünýä saglyk guramasynyň koronavirus boýunça missiýasynyň saparyndan soň başlanypdy. Halkara bilermenleri şonda Türkmenistana ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmegi teklip edipdi. Türkmen häkimetleri ýylatyň arasynda koronavirus alamatly keselçiligiň ýaýramagyna, şol sanda ölümüň bardygyna garamazdan bu keseliň ýokdugyny aýtmagyny dowam etdirýärler. 13-nji noýabrda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurtda koronavirusyň ýoklaşmagy bilen baglanşyk ýekje hadisanyň da hasaba alınmandygyny ýene gaýtalady. Ýöne sentyabr aýynda ýurdun ýolbaşçylary global koronavirus pandemiýasynyň agyrdygyny ikrar edipdi we şonda saglyk işgärlerine goşmaça ýeňillikleri wada beripdi. Azatlyň habarçysy wada berilen kömek pulunyň ýerine indi paýtagtyň saglyk işgärleriniň töleksiz ruhsada iýerilýändigini aýdýarlar. Aşgabatyň halkara kardiologiýa merkezinde şepagat uýalary töleksiz din jalysha iýerilýärler. Işiň we hastalaryň köp bolmagyna garamazdan şeýlelikde şepagat uýalarynyň bir bölegi bir aýlyk din jalyşdan soň işe gaýdyp geldi. Başga da 7 adam şol şertlerde indi öýlerine iýerildi. Mundan başga da olara hatda arda ýazmagyň zerurlygy hem ýok. Bir gün öň işgärleri jaň edýärler we olaryň erteden işe barmaly däldigini duýdurýarlar diýip habarçymyz bu ýagdaýyň beýleki saglyk merkezlerinde de bardygyny aýtdy. Azatlyk radiosy bu habar berilýän ýagdaýlar barada Türkmenistanyň resmiýetlerinden we Saglygy saklaýyş ministrliginden resmi düşündürüş alyp bilmedi. Bu aralykda raýatlaryň ýurdun içinde seýahat etmegine degişli şertler hasam agyrlaşdy. Marda etraplaryň arasynda seýahat etmek gaty kyn saglyk ýagdaýy barada poliklinikadan resmi nama almaly, uzakdaky owalara asla baryp bolmaýar. Şäherde işleýänler her 10 günden bir gezek keselhanadan we işleýän ýerinden spravka almaly bolýarlar. Köpler nire barjagyny we näme etjegini bilmeýärler diýip Azatlyň mardaky habarçysy 17-nji noýabrda gürrüň berdi. Noýabr aýynyň başyndan beri Türkmenistanda ýyladyň ýurdun içinde hereket etmek mümkinçilikleri hasam çäklendi. Welaýatleriň arasynda awtobus we demir ýol gatnawy ýetdirildi. Habarçymyzyň sözlerine görä, häzir marada köpler gije bir kanun hereket edýän awtologlaryň hyzmatlaryndan peýdalanmaly bolýarlar. Gijelerine taksiler işleýär, bahasy adam başyna 600 manat. Hoply we gymmat bolýanlygyna garamazdan umytsızlyk sebäpli köpler mundan peýdalanmaly bolýarlar. Şeýle başga wada gatnaýanlaryň arasynda hastalar we onkologik keselleri bejermek
üçin barýan çağılar hem köp diýip habarçymydaýdýar. Mundan ozal habarçylarymız Türkmenistanyň hökümetiniň koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin çäreleri 1 noýabrdan başlap hasda güýçlendirmegi planlaşdyrýanlygyny habar berdi. Kizara türkmen häkimetleri Türkmenistanda koronawirus çäklendirmeleriniň täze ýylaçynly güýjünde saklanjakdygyny habar berdiler. Türkmen demir ýollary kompaniýasynyň resmi web sahypasynda otly gatnawynyň işläp başlamajagy barada gysga habar çap edildi.